Assalamu alaikum. Salam Tengri'nin haqqı. Yazan Şirin Aydın. Türkmenin saylama däb desturlarının we gawu qayda kanunlarının biri hem salam bermekdir. Edep salamdan başlanýar. Ve salam Tengri'nin haqqı diýip könelerimiz ýöne ýere aýdan däldirler. Şonuň üçin hem Türkmen maşgalasynda çağa edep terbiye berenlerinde ilki bilen ona salam bermänini öwretýärler. Salam bermeklik eger de bir taraftan edepliliginin nişany bolýan bolsa, beýleki taraftan özüňden ula hurmat goýmaklygyň alamatydyr. Elbette edep hormat bolan ýerde rysgal döwlet köp bolmaly we sylanşyk bolan ýerde agzybirlik we habiblik orta gelýändir. Salam we salam bermeklik ysnyşykly ýaşaýyşyň açary we syla hormatyň saýagydyr. Mukaddes dinimiz İslam'da hem Müslümanların birege salam vermeklerini, silah hormatda bolmaklaryny buyurýar. Özünden ula we Müslüman doğanına salam vermeklik her bir Müslümanyň borçydyr. Pek yürekli we açyk köňüllü Müslüman kişi oňurty salam berjek bolup çalışmalydyr. Bu sünnet bize söýgüli Peygamberimiz Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den miras galandyr. Kaida we kanun boyunca salam vermekligiň hem öz tertip we düzgünü bar. Özünden bir gün, bir saat, hatta bir lahza ulu bolan adama salam bermege borçlysen. Ekiz bolan çağaların ikinci bolup dünya iğneni birincisine salam vermelidir. Salam da dine salam berýän däl de, belki salam alýan hem borçludur. Salam berilen kişi hükmani suratda berilen salamy almalıdır. Wa aleykümselam diýip jogap bermelidir. Salam alınmasa kibirliligiň nişanydyr. Doğrudan da insanlar birbirlerini görenlerinde yaşı islegde bolup pek niyet bilen gowy arzular etmekleri nahili gowy we ajaýyp hyslatdyr. Assalamu aleykum diýip salam bermek we alyňda duran musulman doganyna hormat sylag etmek, alkyş aýtmak, durut we tahniyet göndermek, saglygyny we biaýplygyny istemekdir. Salam alan kişi hem we aleykümselam diýmek bilen öz sylag hormatyny durut we ýaşy niyetlerini salam beren kişiye bildirip we onuň saglygy we biaýplygy baradaky arzularyny beýan etmelidir. Hormatly dostlar, salam hakynda gepleşigimiziň galan bäs we bölümlerini soňky gezek we soňky videolarda ýene siz bilen bile paýlaşýarys. Onda taýyna gelecek bölüm we video çelli her birekleriňizi kudratly güçli Allah Taala tapşyrýan. Nirde bolsaňyz hem hoş sag aman ýaşaň. Allah ýarlaňyz bolsun.